Ine şeydi ben vlogumuzu başlayaz. Bugünkü toyumuz Hoca Kenepsi geňeşliginde bolur. Eşdenleňiz ýa gidip görenleňiz hökman like koyun. Uçorumuz elbette iň gowy, iň rahat we iň bizapasny aviakompaniýa, ýagny Türkmen Hava Yolları'nın uçory. Ine şeydi uğradyk. Ýokardan gözel paýtagtymyz Aşgabatda seredinde hat duýgulanýan ekeniň sebäbi bu real gözellik hiç bir dünýäde ýokdur. Ine şeydi ben Lewap vilayatyna gonnuk. Elbette diňji aljak ýerimizem Türkmenawat Hawa menziliniň gatdalyna ýerleşen oteline. Bu da iň gowy, iň rahat otelleriň biridir. Bärde biraz demizallyk naharmyzy idik we güýjümizi toplap ýene-de ýola düşdük. Wajysylan soramyzda ýolumyz gaty owadan mururdydy, şoň üçin vlogumuzy dowam edýär. Bulut zawod ýadyňyzdamy? Asmandan näle aşagdan terefden şeýler. Bu hava serede yok. Gözellige seret gözellige. Şu goýy görýänsiňiz kinolarda zatda ne kän bir nemelerde ne bu tarafa seret mallar erkana gelip aýlapdy. Näle owadan. Näder bizine Hoca Kenepsi diýen ýerine nesibeden toýa bar ýa. Şu adam ne şu gözellik görýän ýeriniz ne Ost diýilýän ýer diýä Osti. Osti ha. Atowadan ýerler häzir. Bu tarap ýoluň morkadali. Şeýle bu ýerlerini görmegem bir ýene bir bagtda sebäbi. Men birinji gezek geçip görýän. Osti diýilýän ýerine Hoca Kenepsi hadi birinji gezek barýan edip bola toýam. Addy şu edip şunu astyranda goýup sowart edip boldy. Ne owadan görýän özüňizem. Howa orada diýär. Daş. Köp Amerikan kino görýän bolyn, uzak ýollara gidende ine şular peyzaj bardyr. Edil şu kinodaky peyzajlar biziň ýurdumyzda hem bar eken. Ine de barmaly ýerimiz bul üýtköjük owadanlygy seredim. Çölüň içinde owadan bir oazis diýsen bolýar. Bu ýerde hem zat bar, hem ýaşyl otlar, baglar, ullukan derýa we elbetde dağlar. Hem zady özüne jemlän owa. Toy ýetmi? Awa, gotda bolsun toylar. Nede? Hoca Kenepsi diýen owasyna geldik tüweleme. Gaty bir baýrlaň içinde ýerleşýän gapdalynam derýa aksyň bu şeýle bir owadan ýer eken. Hoca Kenepsi bir owadanlygy bilen saýlanýar diýip bilýän men. Hem has bir bilinýän ýeri Hoca Kenepsi diýene gözüne gelýän zat ine ilkinji traktoryny. Hemen belli şu traktordan ýalňyşmasam 2 ýa-da 3 tane bolmaly bizde, bizim ýurdumyzda. Beýlekleri haýsy ýerde ýerleşýär. Şol kommentarda belli. Ne şeydi toy ýerine geldik. Görüň nähil owadan hawasyny bir duýup görseňiz. Arman kameradan geçirip bolan. Toy ýesiniň öýünden gönüşler ýalyk video açylýar. Owa toy gaty ütköçük bolýar. Palavlary, tagamlary balýaly, agzy bir bolup näşeýdi bu otda pişirýärler. Bu da öýlenýäniň radnoy jigti. Görnä elbedenip dragasyny toýuny. Şeýdip ütköçük edem çaý demleýän ekenler. Esasy üzüm çekenem şu kamera. Bular entäm bara ya. Maksutta bizler bilen Şehvetcan Jumayev. Tanımanızlar yoktur. Tanımanızlar bolsa bana yazınlar, men tanıştıramam. Hoş geldiniz Mehmet. Hoş bulduk. Sağ olun. Canın sağ olsun Murat. Elmadan kuşunukdek umat toylarda, güzel günlerde, ovadan günlerde diyarımızda, yaxşı günlerde görüşmek nasip etsin. Ine şeýdip Ali Mansur ekemizem bizi kızgın karşılady we toýumuza başlaýar. Assalamu alaikum ekran mihmanlar, kadirli doğanlar. Yine şu gün bir Hıdır görün mekanlarına Seydat Hanım etekle oturan acayip bir ovadı. Hoca Kenepsi diyen ovasının toyduna Ahuncan'ın bereketli ocağına. Toýumyzyň başynda elbette owadan aýdym. Hem men ýüregine ornanan aýdym, elbette Şehvet Jumayewiň owam aýdymy. Salam verip girdim owaň çetinden. Ediz ovam aýlanayın adyňdan ey. Sygan okujogymy bassam bagryma. Ediz ovam aýlanayın adyňdan ey. Sygan okujogymy bassam bagryma. Ediz ovam aýlanayın adyňdan. Doğduk depem aýlanayın adyňdan ey. Sonra bolsa ýaşlary garşy almak pursady geldi. Bu üýtköçük däwiň ady nämeke? Hökman bellek.
İşin tanısan soň elbette vals, sevgi tanıty. Canımın canı sen, ömrümün manı sen, gözlemin nuru sen, dorkumun yarısı. Bu beden, bu yürek, seninki barısı. Sonra sen aydayın, seni söyleyen doğrusu. Adına canım deyip sevdim seni. Seni sevdik diyen gününe koyma beni. Sonra bolsa yine tansa başladyk. Çynymy aýtsam men bu real tansy birinji gerek görýän. Sizem görüp tomaş edin, like koyun, repost patpasat etmeyi unutmaň. Bum şafalar, balağım bum şafalar. Hoş gelipsiz Xorazm'ga ola canime. Şafalarım bum şafalar, şu gürmeler yaraşıptır ola canime. Şafalarım bum şafalar, hoş gelipsiz Xorazm'ga ola canime. Şu gürmeler yaraşıptır ola canime. Yumurta da kim ısma, masalı eken kim ısma. Vah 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 hey tabi yazgigi oynamasma. Yumurta da kim ısma, masalı eken kim ısma. Vah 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 hey tabi yazgigi oynamasma. Oyna gitti. Şafalam bum şafalam, balam bum şafalam, şafalam bum şafalam. Oyna oyna vah vah vah. Şafalam bum şafalam, balam bum şafalam, şafalam bum şafalam. Nazlım oyna oyna. Tans gidip durka esasy geň gören zadym bir gence çykyp ýüzärlik tutdy. Sonra bayram bagşy bir iki sanyk söz aýtdy. Gaty finjeken sebäbi Sehotjumaýewiň birinji bilen owa maýdymy aýdanyny gözegine tutup şeýle sözler aýtdy. Menem diye, ovamın diye, näme diýsem bir patrioty diye, şoň üçin men diye bir iki tane ovam için aýdym aýtdym diye. Soň menem maktandım da, ey menem aýtdym diýdim. Men yöneten Sıvayla edip aýtdym diýdim. Sebebi mum ýaly owadan owa, özem gövni ýetdi şu owadan eken diýdi da. Elmida ama garaşýa toýda görüşeli. Soň bayram ağa öz aýdynlaryny aýdyp baňan soň ýene de tansa geçdik. Üzümlükte bar üzümda dey, üzümlerde üzüm dızımda dey. Üzümlükte bar üzümda dey, üzümlerde üzüm dızımda dey. Yarım almadı sözümda dey, kızardı güller yüzümda dey. Yarım almadı sözümda dey, kızardı güller yüzümda dey. Aşkına yar aşkına cane, inme onun aşkına min cane. Aşkına yar aşkına yare, inme onun aşkına min yare. Başına da dey, yalığı var başına da dey, sürmeğalım kaşına da dey. Yalan tekil yaşına da dey, inme akıl huşumda da dey. Yalan tekil yaşına da dey, inme akıl huşumda da dey. Aşkına yar aşkına can
şeyler bilen ağam men prosta Europa'dan aýdasym menen ratpa. Şunça toy gördüm ha. Kim bilen ümit koşup boluşu. Bilen sebäbini. Sebäbi açyk meýdan. O howa bir hakykatdan gapdandan deri akyp dur, göwüp dur ýaşyl meýdan. Owan adamlarym kızın karşılı da umuman üç koşup boldy. Şlowan var men öndüne karşıda barýar. Gaty üt koşup boldy. Hemme toýa gatnaşanlara minnetdarlygymyzy bildirýär. Elbejan taňa çyn gören üçin uly minnetdarlygymy bildirýän we like koýun repost edin, podpisatsiýa etme. Unutmaň, innik toy nerede? Niktoy öýde. Sağ olun. Sağ olun.